Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu Ceyhun Production, men Faqat Qurbanov, bu surpriz hyzmaty. Bunun biz dörejilik toparmyz bilen Ceyhunjan Halipam bilen Tapar Murat Türkmenbaş etrawynyň serdar geňeşligine gurarlyk. Ýagny häzirki wagtda Rossiýa döwletine halal zähmet çekýän Tapar Durdujanyň adyndan bugun özüniň bagyt toýuny toýlaýan onuň mehriban ýegeni Gülzada gyzy bagyt toýu bilen gutlaýar. Häzir serdar geňeşligine Ferman agamyzyň mehriban perdendi Gülzada gyzy özüniň iň ýürege ýakyn mehribanlaryň gurşawyny arzularyň iň bir wysal bolýan günni bagtly günni toýlaýarlar. Biz bolsa baryp Tapar Durdujanyň adyndan heme Gülzada jegimizi begendirýär. Galy berse başga bir näçe mehribanlara Tapar Durdunyň adyndan bir-birinden owadan, bir-birinden üýtgeşik sowgatlary gowsurýar. Onu bizi tomaş etmegi dowam edin. Şat günleri biziň bilen, şaýat bolsun gözüň bilen. Ceyhun Pro bu sürpriz biz müdama siziň bilen. Ýolumyza, ýoldaşymyzam hak bolsun. Tutulýan toýlar oňra bolsun, Allahjan Gülzada gyzyň bagty bolsun, maňlaýy bolsun. Döwletli ojaňyza agtyk bilen, çoğuluk bilen ýene gelip gidip durmak, doly garyndaşlaryňyz bilen hem gatnaşyňyz uzagundan bolsun. Bugünkü ine dawaraň başynda sizi şu ýere çagyrmagymyň sebäbi bar. Häzir size ýene soňundan söz gezek berjek, ýöne aýratyn. Bugünkü dawarada size bir surpriz bar. Ceyhun Production'yň alyp barmagyna ýazgy etmeginäki bu surpriz hyzmaty siziň dawaraňyzy gutlap geldi. Hormatly mehmanlar, bir çapak salsa hemmesini tanıştıracak. Köp sağ olun. Ulu hormat bilen bugünkü dawaramyzyň sebäpkäri Gülzada gyzyň häzirki wagtda Rossiýa döwletine halal zähmet çekýän mehriban daýysy Tapar Durdagymyz bugünkü bagyt toý gutlap ilki bilen size gutluk ýollady. Gülzada gyzyň hem bagty bolmagyny tüýsürekden arzu etdi. Ulu hormat bilen Tapar Durdunyň adyndan dawaramyzyň sebäpkäri Gülzada gyzy ene Tapar Durdunyň adyndan açyp görkezeli gelinje. Ene gymmat bahaly altyn sepçka Tapar Durdunyň adyndan bugün bagyt toýuny toýlaýan Gülzada gyzy. Ertip dakyp beraý ony. Çapak salaryň mehribanlar, owadan sowgatlar üçin, owadan pursatlar üçin. Owadan ýaşlar bagtly bolan gowsurylan sowgatlaryny meýesser etsin. Han hojam agamyň sowgatlaryny gowsuralyň uly hormat bilen ene Tapar Durdunyň adyndan Tapar Durdunyň adyndan hojam agamyza. Siziň hem agtyk toýuňyzy gutlady Tapar Durduny. Ene başgawy tahyýa nesip etsin Tapar Durdunyň adyndan. Bir çapak salaryň. Şeýle de ýene de Tapar Durdunyň adyndan size milli eşigimiz, milli çäkmeni munam geýdireliň. Nesip etsin. Tuwalama. Meýesser etsin Allahjan 120 ýaşda, 150 ýaşda da geýmek size beýik biri bar, nesip eylesin. Indi Tapar Gül gelneje mehriban mamasyna agtyk toýuny gutlap Tapar Durdunyň adyndan owadan gülşemeni. Tapar Gül gelneje toýlar gutly bolsun. Nesip bolsa çoğuluk toýunyna da ikiňe şeýdi baş bolup gatnaşmak meýesser etsin ikiňde de. Galy berse de ene gymmat bahaly süýjülüklerden düzülen Rossiýa döwletinden size goýberilen süýjülük sebedi. Indi ýene de Tapar Gül gelnejemize ene gymmat bahaly ýüzügi bilem Tapar Durdunyň adyndan siziň agtyk toýuňyza sowgat. Bir çapak salaryň mehribanlara owadan pursatlara. Indi sebäpkärimiziň mehriban ejesine, mehriban kakasyna da Tapar Durdunyň sowgatlary bar. Ulu hormat bilen sahnamyza çagyrýas. Ferman aga alma gelneje toýlar gutly bolsun. Ana ýene bir gezek salamlaşaly. Ferman aga toýlar gutly bolsun, gyzyňyzyň bagty bolsun, bagtly ýaşasyn, bagtyna gowanmak, tagtyna gowanmak size meýesser etsin. Agtyk toýda, çoğuluk toýda şeýdip didarlaşmak meýesser etsin. Tapar Durdunyň adyndan ene size gymmat bahaly kostyum jalbar. Mehriban perzendiňiziň toýuna alma gelnejemde de mehriban doganyň adyndan gymmat bahaly gül ýüpek köýnekligi bir şapak salalyň. Hemem uly hormat bilen ene gowy günne, süýji, duýguly günne Tapar Durdunyň adyndan ejesiniň kakasynyň agtyk toýuna süýjülük torty. Gowsurylan sowgatlar meýesser etsin.
Şolar ýaly toýly günler döwletli ojaňyzda kän bolsun Allah'dan şu öýüňize şu gün gelen mihmanlarmy damy öýüňize toý diýip ätlemek miýesser etsin. Birinji bilene ine ejesi we kakasy we mamasy we babasy we atenesi we şolaryň arzuwlaryny dinläliň. Ondan soňra ýörüýte surpriziň içinde size ýene bir surpriz we mehriban çykanyň sowgat aýdymmy? Onu dinlärsiz. Ilkinji siz arzuwlaryňyzy beýan etip beräň. Başdyna. Qadrly we hormatly aziz mehmanlar, iyi biçip oturuň. Qadrly we hormatly gudalar, iyi biçip oturuň. Toýlaryňyz toýlara ulaşsyn. Wa men agtygym, ýeki agtygym. Bu baran ýaryň aýagy düşsün. El medama toýa diýip bargaýmaz. Bagtly bolsun o daim. Qyzym bagtly bol, el medama gül oýnak geldi, ugdymyz bar. Qyzym bagtly bol, baran ýeriňe aýagyň düşsün, medama öýmede gülüp git qyzym. Qoy süýji tortlar ýaly, medama süýjiler ýaly, süýji bolup, süýji gülüp oýnak gelmeňi arzu edýän qyzjagym bagtly bol. Qyzym bagtly bol, bagtyňam özüňe owdamaz. Zaten bagtly bol. Ya şuňdan bolsun baran ýeriň aýagyň düşsün. Gülüp gelip dur. Agtajagym güzadajan bagtly bol, baran ýeriňe aýagyň düşsün. El medama gülüp gel. Bagtly ýaşa. Ene mehribanlaryň owadan arzuwlary hasyl bolsun Allah'dan. Beýik bir var, size şol ýaly döwleti rızkaly miýesser etdiripdir. Hemmäňiz töweleme gulzada gyzyň başyna jemme bolup otuýuňyz Allah'dan uzagyndan guwandyrsyn. Çoğuluk toýa, ýowluk toýada şaýat bolmak size miýesser etsin. Ene şol ýaly aýdylan ajaýyp arzuwlara bir şowkynly çapak çalalyň mehribanlary. Ejeň bolsa bagtyň bardyr. Şowly günler saňa ýardyr. Eneň sipan başlaryny Allah'ın özüm ýalkaýanlary. Özüň dinläp nesliňe çaý, dürden gymmat öwütlerin ak süýt berip uloldyny sen hiç wagt unutmagyn. Ataň barka arkalysyň, iýliçini sarpalysyň. Kakasy där, kemsinerken, goý ýaşasyn arkadaşyň. Halallykdan guran öýün, berk saklagyn sowatmagyn, halal ekleýän pederiňi sen hiç wagt unutmagyn. Allah'tan mehribanlaryňyzy unutman. Olaryň bagyryna ýaşamak hemmäňize beýik bir bar nesip etsen tutulýan toýlar gutly bolsun. Inni gatarkyn sebäpkäriň ýanyna golaýrak çagyrýar hemmäňizi. Inni mehribanlar hemmämiz ünsümizi sahnamyza seredýäs. Ulu hormat bilen häzir ilki bilene sebäpkärimiziň mehriban çykany gözeljigimiziň bagyt toýuna niýetlenen, Gulzadaň bagyt toýuna niýetlenen sowgat aýdym bar. Ulu hormat bilen gel sahnamyza çagyrýas.
Ene owadan toýluguna niýetläp bir näçe sowgatlary ýollan sebäpkärimiziň mehriban daýsy Sapardurdyň özüme owadan gutlulary ýollady. Ýörite Sapardurdyjanyň adyndan mehriban babasy Hojam agada owadan ýaşlara, owadan arzulary diläp ak patalany berjekler. Başdyna Hojam aga. Qadirli hormatly Sapardurdy oglum 9-njy çağa bagtly bolsun, tatly bolsun, döwletli bolsun, ysgyrly bolsun, el halan o çağa bolsun. Bahaçan elýär. Oğulcuğum baktı ol. Elmedama kulüp oynak kes. Sağaman gel. Elmedama sağ ol. Ay işime ravaç versin. Hemme de şunu yalı oğlun neti versin hemme de. Salam Safarmurdy doganjygym. Sağ ol meni qydymy, meniň maşgalamy silanyň üçin uly minnetdar. Sağaman gel. Doganım Ulu sağ olsun aýdýaryn. Sağ ol. Oğulcuğum sağaman gel. Daim kulüp oynak gel. Bir barın beren size iň uly nygmaty agtygynyň bagy toýuna şaýat bolýanam bar, bolmaýanam bar. Şular ýaly siziň göz ýaşyňyza, etde begenç göz ýaşyňyza şaýat bolmak üçin Sapardurdyjan özü halal zähmet çekip mehriban uýolary bilen şular ýaly surprizy gurnady. Siziň hem bir göwnüňizi götürmek üçin sebäpkärimiziň hem Bagtyar Atenesiniň hem ejeti bilen kakasynyň hem siz näme göwnüňiz götürlen bolsa sapyň hem göwnü hökmän götürlendir biraz olam minnetdar bolanlar köp sag bolun janyňyz sag bolsun Sapardurdym başgalaryňyza sagaman gowuşmagyny beýik bir bardan dilek edýär köp sag bolun.